Pähim paýhas ummany magtumul Praga ýylnyň hasyl toýunyň dawaralary Naşaw dolaýatynyň çar günjüni gurşa baldy we köp sany bayramçylyk çäreleri biri-birine ulaşdy. Tyllaý öýdüň ähli göderliklerini, şäheriň owudan görnüşlerini özüne jemleýän uly ruh belentligi beslenen bayramçylyk ýörüşi dawaralaryň başyna başlady. Toňra Daşaw şäherindäki türkmeniň awy binasynyň öňünde vilayet häkimliginiň, Denalar ulamasynyň vilayet bölüminiň, vilayet medeniýet, baş bilim, saglyk goraýyş, beden terbiýe we sport barada müdürlikleriniň, Türkmenistanyň demokratik agrar partiýalarynyň vilayet komitetleriniň, ýaşa ulamasynyň vilayet geňeşiniň, kärdiş arkalyşlarynyň vilayet birleşmesiniň bilelikde guramaklarynda bayramçylyk çäresi äwaňlandyryldy. Hemde ol täsirli bilen tapawutlandy. Dawarada hormatly prezidentimiziň bayramçylyk gutlawy bilen ruhlanan hasyl ustaatlar çykyş edip, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüni peşkeş beren gahrman arkadamyda hemde hormatly prezidentimize alkyşlaryny aýtdylar. Vilayatyň öňde barjy ýereýleriniň, kärendeşleriniň, paýtaçy gallaçylarynyň, oğuzulkyny ermenileriniň uly toparyny hormatly prezidentimiziň adyna towgatlaryň gowşurulmagy toý şatlyklarynyň üstüne ýetirdi. Munyň özi ýereýleriniň şu ýylgy gadanan üstünliklerini, ýeten belen sepgitlerini arkadaly gahrman serdarymyzyň beren uly bahatydyr. Hasyl toýunyň ýokary ruh belentlikdäki dawarasy welaýatyň medeniýet we sunugy işgärleriniň, aýdymçy adamlarynyň folklor, dörjülük toparlarynyň çykyşlary bilen dowam etdi. Olarda hormatly prezidentimiziň mehriban halkyna sowgat beren ajaýyp esretli durmuşymyz, iriz watanymyzyň dünýä meşhur mukaddeslikleri, hasyl saatlarynyň gadanan zähmet ýeňişleri özüniň beýany tapdy. Estrada aýdymçylarynyň, ýaş ýerine ýetirjilerin, bagışta adamlaryň, tant we halk durjuluk toparlarynyň şany tene münasibetli çykyşlary şunyň belent ruhuny özünde jemledi. Şoň üçin büyük çykyşlar dawara gatnaşlaryň söýgüsine münasip boldy. Şu ýerde türkmeniň aýlarynyň gudalyp gidýän ajaýyp gatarlary, olaryň öňündäki gören haýrana goýan el işleriniň we milli gymmatlyklaryň sergileri, bagışlaryň hoşawadlary, bayramçylygy aýratyn öwüşgün çaýdy. Milli liderimiziň Türkmenistanyň dermalik ösümlikleri atly ensiklopedik kitabynda melhemlik häsiýeti beýan edilýän Keremli Türkmen sährasynda bitýän dermalik ösümliklerden melhem çaýlaryň hödüredilmegi aýratyn täsirli pursatlaryň birine uruly. Bol hasyly kemale getiren Baba daýhanlaryň gawunlary ýygmagy, paýta meýdanlarynda ýygymçy gyýlaryň ruh belentlik bilen paýta gyýyp ýörüşleri dawaranyň täsirligini has tartyrdy. Toy gadanlara atarılıp olarda milli tagamlaryň taýýarlansy, bayramçylyk şäheresiniň öz boluşly pursaty boldy. Aşpedler özüniň göz başyny gadymyetden alyp gaýdan durly görüşli türkmen milli tagamlaryny taýýarlamakda hakyky ustatlyklaryny görkezdiler. Milli däplerimizi özüne jemleýän görnüşler aýratyn göňüňi törji boldy. Türkmeni toy tagamlarynyň gatlamanyň, pişmäniň taýýarlansy, milli däp desturlarymyzyň berja edilşi, milli gymmatlarymyzyň sergileri, bagışlaryň joşunly aýdymlary, aýlaryň görkany hatarlary biri-birine ulaşyp, arka daly gahrman serdarymyzyň berkarar döwletinde täze ýamyň galkynçynyň ýüze çykmasy boldy. Bu ýerde ýawaňlandyrylan medeni sport çykyşlary, sagdynlygyň we ruh belentligiň ýurdu bolan güneşli diýarymyzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründäki aýratynlygynyň öz boluşly ýüze çykmasyna guruldy. Şanlytyny münasibetli welaýatyň ähli etrap şäherlerinde dawaralar geçirildi. Medeniýet we sunugy saatlarynyň aýdym saat çykyşlaryna uly orun berildi. Şol çykyşlar zähmet söýer merdany ýereýleriniň gadanan zähmet ýeňişiniň hemde hasyl toýunyň wasy bolup ýanglandy. Bugünkü çäreler hasyl toýuny söýdüň doly masynda zähmet bayramçylygyny ýurdy. Dawaralara gatnaşyjylar güneşli diýarymyzda ödüşleriň täze belentliklerini tarap ynamly alyp barýan türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyda hemde arka daly gahrman terdarymyza alkyş we hoşalyk sözlerini beýan etdiler.